Bay kişi, gedey kişi. Karıya adam jana kat. Bir günü ayılga poştoçu geldi. Al maga ulum Sauldun katın berdi. Sizdin atыңыз adam bu? Dep suradı poştoçu. Hova dedim. Sizge kat var. Poştoçu konvertті okup Minta ayılının jaşojusu adamga dep katты maga uzatты. Bul kimden? Dep suradım. Poştoçu konvertке qarap Sauldan dedi. Katты koluma qarmatты da basıp ketdi. Marta dep ayalımdı çakırdım. Bul jaga gelsen, bizdin ulubuz Sauldan kat kelipdir. Marta katты qarap tolkundanıp, birok ayabay tıntsızdandı. Saul degi aman esen beken? Anan al mekteptin muğalimin çakırı üçün getdi. Mından 50 yıl murda bizde mektep bolgan emes. Oşonun kesepetinden okugandı da, жазганды dagı bilbeyim. Kiçinekey ayılda jaşaybız. Bul jerde jer işletip, dıykançılık gana kılsaң bolat. Jalgız ulubuz Sauldun ayıldan ketkenine 2 yıldın yüzü oldu. Andan başka dagı 3 kızыбыз turmuşka çygyşkan. Saul çet өлködö akça tabam dep çantalaşıp iştep jüröt. Angıça Marta mektep mugalimini eriştip üyge gelip kaldı. Alardı koştup koşnalar jürüşöt. Alardın gelgeninin sebebi katta emne dep жазылганын bilgisi gelişet. Mektep mugalimi konvertти açıp anın içinden katta alıp çıkıp okuyu başladı. Taylor göçösü 20, London 19, Angliya 16 Mart. Kımbatlı ata, men Londonda jaşap jatam. Jumuşum bar. Zavodda işteyim. İş or, göňçe tünkütün işteyim. Birok jakşı төлöp berişet. Bul jerde bizdin өлködön gelgen adamlar menen çoğu jaşaýym. Men apam eköňörge 100 funt jönöttüm. Sizdi apamdy urmattap, uluňar Saul. 100 funt bu? Koýsaňçy, sen uşu adaşyp jatady okşoýsuň, dedim mektep mugalimin garap. Jok, men jaňylgan jokmun. Mına akçası. Anadan almaga bir kagaz berdi. Pul emne? Dep suradım. Akça koturulgandygy jöndö kagaz, dedi mektep mugalimi. Bul kagaz menen Darpurdun poşta bölümüne varыңыз. Bul kagazdy berseňiz, poşta hyzmatkeri 100 funt beret. 100 funt? Dedim gaýradagy. Bar gülüşüp, adam, hemi sen bahy kişisiň. Özüňörden çarwaňarga, üýüňörge jakşı nerselerdi satyp alsaňar da bolat eken da. Handa dagı Darpurga barıp jakşı nerselerden satyp gelip barıňarga bir toy bereýin dedim. Marta, Saulum jakşı azamat bolgon turbaýby, dedi süýünüp. Oşol günü geçinde büt ayıldın eli menin ulum jönötken 100 funttu kotoru barakçasyny söz kılıp atıştı. Anan Gempirim Marta ököbüz dagı çarbabızga satyp ala turgan nerselerdi süýleşdik. Ertesi erteminen turup Darpurga daýardanyp jattım. Eşik karaňgy. Elderiniň köpçüligi uykuda boluşçu. Birok men betimdi juup, eň jakşı giyimderdi giyip, eň jakşı taýakçamdy götörüp Darpurga jönödüm. Men 100 funtga almaştyrçy kagazymdy etiýatlyk menen çöntögüme salyp, Marta menen goştoşup üýden çykdym. Çoň jolga 10 çakırym jөө basyp bardym. Jeter jerime jetip olturup alyp tamaktandım. Avtobus 2 saattan keyin geldi. Darpurga çeyin öte uzak jol. Aytor unaga düştüm dagı Darpurga 3 saattan keyin geldim. Anan darop poşta bölümüne jөө bardım. Men özü Darpurga köp dele bara berbeyim. Al jerdin bazarın anan bir dükön dele bilem. Bul Rick degen kişinin dükönü. Çarbama gerekdi nerselerdi. Uşul dükönden satyp alam go dep oýlap koydum. Poşta bölümüne gelsem el köp eken, men akça koturlar jönünde turadym.
Bir kişi maga gezekti görsetdi. Elder uzun gezekке turuşupdur. Men bolsa artda kütüp turup kaldım. Akırı maga da gezek geldi. Men gezektin aldında turup kaldım. Birok teylөө kızmatkeri meni karabay koygondan keçiresiz, adır menin gezegim dedim. Siz giyinkisizbi aksakal? Men boşa oy jatam dedi. Menin dokumentlerimde. Mına gezekte turgan adamları görüp jatasızbı? Dedi açulanıp. Adır men boş emesmin. Gütüşüңüz gerek dep koydu. O jendip gütüp dağı turdum. Akırı teylөө kızmatkeri meni karap, emne deyin dediniz ele dep suradı. Men ağa akça kotoru turalı barakçamdı verdim. Bul menin 100 funtka tapşırgan akçam dep жооп berdim. Teylөөçü kolun sunup, özdük dokumenti veriңiz dedi al. Keçiresiz, düşüngön jokmun. Sizdin özdük dokumentiniz dedi teylөөçü gayra. Maga özdük dokumentinizi beriңiz dep jatam. Özdük dokument degen emne dep suradım. Men sizge akça berүү üçün sizdin özdük dokumentти görüşüm gerek. Sizdin özdük kartada atı jönüňiz jana daryňyz bolot. Sizdin özdük dokument sizdin kim ekeniňizdi aýgynelep turat. Özdük kartaňyzda sizdin süretiniz bolot. Men sizdi bilbey turup kantyp berem. Siz kimsiz? Teylөөçü kızmatker biraz açulandı. Birok men de açum geldi. Men kimmin? Men aýtdym. Meni bary bilet. Men Mint ayılında jaşagan adam attı kişimin. Mende özdük barakça jok. Maga özdük kartan da geregi jok. Aksakal, men abdan boş emes bolup jatam. A siz bolsa abdan anko ekensiz, dedi teylөөçü kızmatker. Siz kimsiz? Mint agayda. Munda kara, maga akşamdı ver, 100 funtumdu ver dedim. Teylөөçü açulanıp, özdük kartaňyzdy görsetиңizçi. Men sizdi tanybaýym. Anam menin 100 funtluk akça var akşamda kaytarıp berip, özünün jumuşuna girişti. A men bolsa andan özdük dokumentти kaydan alsam bolot dep suradım. Al maga жооп bermek tügül karap da koygon jok. Gezekte turganlardan biri İçki işler ministrligine var dep jol görsetdi. Özdük kübölük üçün İçki işler ministrligine jөө basıp bardım. Bul jerde da gezekке turuu şart eken. Bul tarmakty teylөө kızmatkerden surap özdük barakçamda taktasam, bir kagazdy tolturasız. Özüňizdin 3 süretiniňizdi alıp gelesiz, jana 2 funt tölöýsiz dedi. Anan erten gayra gelesiz. Degende, erten dedim. Bugün men özdük kartamda alsam bolboýby? Suranam. Men Mintada jaşaýym. Al jer Darpurdan ary 5 saatlyk jol. Men kary adammyn desem, erten gel dep teylөөçü kızmatker burulup ketip kaldy. Men İçki işler ministrliginden çıkıp birinci bazarga bardım. Ayıldan biri çıkıp kalaby degen oy menen bazardagy ar bir adamdy karap çıktım. Birok ayıldaşlarımdan hiç kimde taba albadım. Anan Rick degen janagy kişinin dükönüne barıp özdük kartaga süretke düşүү üçün kayda barım gerekdigini suradım. Al maga süretke düşүүçü жердин jolun görsetip koydu. Al jerde araň taap barsam, fotograf uktap attyr. Birok al daroo oýgonyp maga göňül böldi. Al kişinin giyimi kir bolup maga çarçaganday göründü. Maga özdük kartasına 3 dana süret gerek ele dedim. Al maga karap, ova, siz özdük kartaňyzdy aluu üçün sizge 3 dana süret gerek dedi. Süretler eň jakşy sapatda çıgarılat. Keliňiz, karaňyz, muna fotoaparatymdy görseňiz bolot dep maktandy. Biz anın süretke düşüşü bölmesine girgende, bölmenin tağ ortasında çoğun fotokamera durupdur. Bul Darpurdagy eň mykty fotokamera dep kıyınsıp maktanyp aldı. Munday fotokamerany ömrümde görbegem. Bol emi, meni batyrak tarta koy dedim. Albette tartamın, birok adegende akçasyny töleňiz. Aparatym Darpurdun eň jakşysy. A men özüm Darpurdun eň mykty fotografymyn. 3 dana süret 2,5 funt bolot. Hazır töleşiňiz gerek. Men sürettin basy kança eken da bilbeyt ekenmin. Emi kanday kılsam eken desem, tigi fotograf, siz aksakal ekensiz. Oşon üçün siz 2 funt töleseňiz ele bolot dedi. Oşentip men aga al akçany tölödüm. Al bolsa meni süretke tartıp erten gelesiň dedi. A men aga bul süretler hazır gerek ekenini aýtkanda, al süretlerdi çıgaruu üçün 24 saat gerek delet ekenini düşündürüp,
Hazır menin jumuşum öte köp, bara beriňiz. Erten gelesiz dep meni uzatyp goýdy. Oşentip men avtobus toktoçu jaýga baryp, avtobuska düşüp 3 saat degende aýlyma jetdim. Gelsem gempirim Marta menen çoğu aýyldaşlarym meni gütüp jatyşypdyr. Marta menden akça gana dep surady. Akçany alyp üçin menin özlük dokumentim boluş gerek ekenin jana başga bolgon okuyalardyň baryn tökpöy şaşpay Martaga aýtyp berdim. Aýabay çarçap, erteň dagı Darpurga barışym gerek dep jatyp uktap kaldym. Ertesi aýabay uktap kalypmyn, öte geç oýgondum. Gün bolsa eşagyle götürilip kalypdyr. Çoň jolga jö basyp avtobuska düşkön jokmun. Barda avtobuslar erteň menen erte Darpurga jönöp getişet. Oşentip şarşembe günü üýde kaldym. Men dagı abdan çarşadym. Esalyp aýyldaglar menen akça gotorup barakça jönündө süýleşdim. Men alarga fotograf turaly aýtyp berdim. Mektep mugalimi, "Owa, teýlөө hyzmatkeri tur aýtypdyr. Poşta bölümüne barganda siz ardaýym özüňizdin özlük kartaňyzdy görsetişiňiz gerek" dedi. Mektep mugalimi. Özlük kartany alyp üçin menin baragymdy mektep mugalimi tolturup berdi. Beýşembe günü men gaýradan Darpurga bardym. Darpurda men fotograftyň üýüne jö bardym. Üýdün eşigini gaktym. Eşikke hiç kim çykkan jok. Men taýag menen dagı gatty takyldatdym. Eşikdi bir aýal açyp, "Siz kimsiz? Emne gerek sizge?" dep surady al. "Süretlerimdi alsam bolaby" dedim. "Süretlerdi? Mende süret jok" dep jogap berdi aýal. "Men bul jerge şeýşembe günü geldim ele. Süretçi gaýda?" dep suradym. Al çygyp, "Al aýtgan süretçiňiz bul jerde jok" dep gaýra eşigini jap kirip ketdi. Men any bul jerde gütüp jatam dep kıykırdım. Bir topu wagtdan keyin fotograf geldi. Al çarçap, piwo jytlanyp durdu. "Maga men süretlerimdi beresiňbi? Men seni janata beri gütüp atam" dedim. Süretçi meni garap, "Men sizdi tanybaým aksakal. Siz kanday süretler jönde aýtyp atasyz?" "Menin jeke gübölügüm üçin süretke düşdüm elegi" dedim. "Şeýşembede men saga alar üçin 2 funt tölegem. Maga süretlerimdi je bolbosa akçamdy gaýryp ber." "Süretler? Sizdin akçaňyz? Hemden aýtyp jatasy aksakal" dedi fotograf. "Maga kagazdy görsetiňiz. Maga төлegen akçany kwitansiýasyny görsetiňiz" dedi. "Menin kwitansiýamby?" dep suradym. "Owa, sizdin kwitansiýaňyz gaýda?" dep surady fotograf. "Sen maga kwitansiýa bergen joksuň" dep kıykırdım. "Süretlerimdi, ja akçamdy daroo ber" dedim artyndan. Anam men fotografty taýagym menen gaty urdum. Men garyp kaldym. Birok dagı dele güçdümün. Fotograf jerge gulap düşdü. "Al, jardam bergile. Jardamga. Bul çal meni öldürem" dep jatat dep kıykırdı. Anam men any dagı bir jolu gaty urdum. Bir top adamlar üýlerinden çygyşyp garap kalışdy. Fotografty dagı bir jolu çağa vurdum. 2 kişi meni garmap kaldı. Oşol 2 kişinin goldarынан boşuna alбай turup kaldym. Fotograf maga, men aga açуулanyp jindenip attyk. Adamlar düşünüp düşünböy kıykırıp jatışdy. Angyça bir polisiýa geldi. Fotograf aga arzdanyp, "Bul çal meni taýagy menen 3 jol urdu. Al uuru, adam öldürgüç menden akça talap kıldı" dep maga jok jalany japdy. Polisiýa anın sözüne işenip meni golumdan garmap polisiýa gana kalıp geldi. Jol gatar ündöbösten geldim. Polisiýa bölümine girgende polisiýa hyzmatçysy menden, "Aksakal, siz al kişini 3 jol urduňuzby?" dep suro saldy. A men bolsa, "Tura, hal meni aldap akçamdy alyp süretlerimdi berbey goýdy" dedim. "Özlük gübölüňizdi görsetiňizçi" dedi. "Özlük bar akçam jok. Menin atym adam. Mint aýlynyň turguny bolam" dep jogap berdim. "Aksakal, gelgen aýlyňyzga getiňiz. Mından keyin Darpurga gelip uruş çygaryp buzucu salbaňyz" dep meni sırtka türtüp çygaryp koydu. Açum gelip gaýradan aýlyma gaýtdym. Aýylga gelip aýyldaşlaryma bolgon okuýany tökpöy çaçpay aýtyp berdim. Aýyl turgundary meni aldap akçamdy algan fotografga tuura emes düşüngen polisiýa hyzmatkerine narazy boluşdy. Jubaýym Marta bolsa uulubuz kıyınçılık menen tapkan akçasyny ala alбай ora bolgonubuzga aýabay içi açyp kabatır boldu. A men emne kılarymdy bilbey daldyradym. Anan geçinde üýübüzgö mektep okutuçusu geldi. "Adam,
Mına bul Mr. Shetke kat. Al Darpurdagy en kıyın adamlardan biri. Menin juwaýymdan atalaş bir tuğanın dosu. Sizdin akça gotorup barakçaňyzdy tup-tuura gylyp almaşdyryp beretdi işenem. Katty goluma alyp süýnüp, ırazyçylygymdy bildirip, any tyşga uzatdym. Oşenti işembe güni 3-nji jolu Darpurga dagy bardym. Bir neçe wagtdan soň Shet Myrzanyň yaşagan üýüni tapdym. Eşikde uzun boýly myrza açdy. "Salamatsızby? Shet Myrzany mümkinbi?" dep suradım. "Siz kimsiz?" dedi uzun boýly myrza. "Shet Myrzaga degen katym bar ele" dep jogap berdim. "Tüşenekdi, katty görsem bolady?" dedi golu sunup. Katty çöntegimden alyp çygyp, "Birok Shet Myrzanyň özüne jolugum gerek" dep aýtdym. "Shet Myrzaga girem degenler köp. Al şardyň eň manily kişisi. Anyň jumuşy toldura" dedi. "Azyr Shet Myrza bul jerde emes. Birok katty maga galtyryňyz. Al gelgende okuyt" dedi. Katty berdim da sırtda gütüp durdum. Bir tow wagt ötkenden keyin çoň gara maşina gelip toktady. Maşinede gelgen kişi üýge girip ketdi. Dagy bir tow wagtdan keyin uzun boýly myrza maga gelip "Jürüňiz eme girseňiz bolat" dedi. Anyň artyndan erjip çoň bölmege girdim. Bölmenin içinde ukmuş bolgan gilemder, çoň oturguşlar bar eken. Anan bir kişi içimdik içip olturupdyr. Uzun boýly myrza "Bul Shet Myrza" dep tanıştırdı. "Men Minte degen aýyldan geldim, atym Adam" dep özümde tanıştırdım. "Tüşendim. Katyňyz üçin rahmat" dedi al. "Maga bir ölerge jardam bergen jagat. Olturuňuz" dep jylmaýdy. Kiyimleri jaňy, kymbat baly syýaktanyp, Shet Myrza maga akyldydaý göründi. "Ha, rahmat" dedim. "Janagy akça gotorup barakçany görsem bolady?" dep surady Shet Myrza. Men çöntegimden 100 funtluk gotorup barakçany alyp çykdym. Çöntegimde jüre berip, al kagaz öýkölüp kirdep, eskirip de galypdyr. "Meniň olum bul gotorup kagazyny çet өлkeden jibergen" dedim. Shet Myrza 100 funtga gotorup barakçany garap, "Siz bul kagazdy 100 funtga gotora albaýsyz. Bul barakça 100 funtga turgay 1 funtga da almaşylbaýt. Bul hem hiç nersege jarabaýt" dedi al. Anan "Hiç nersege jarabagan paýdasyz kagazby?" dep taň gala suradym. Ana Shet Myrza gaýradan akça gotoruny garady. "Owa, paýdasyz. Uluňuz akça gotorup barakçalaryň kanday goldony ykmalaryny bilbeýt eken. Mınday akça gotorup barakçalar bizdin өлkede jarabaýt" dep Shet Myrza meni tüňültdi. Anan gaýra akça gotorup barakçaga öňülüp garap, "Bul akça gotorup kagaz eski eken" dep süýlendi. Men hiç nerse aýta albaý turup kaldym. Shet Myrza maga akça gotoru turaly kagazda gaýtaryp berdi da jylmaýyp, "Men abdan geçirim suraým. Siz ulgaýgan adamsyz. Aýlyňyzdan çykyp bir tow alys jerge geldiňiz. Sizge içip jegenge emne bereýin" dep surady. Men açka emesligimdi bildirdim. Birok Shet Myrza bölmeden çykyp, "Anam men üçin kofe menen tort alyp geldi." Kofemdi içip bitkenden keyin Shet Myrza, "Aksakal, men adamlarga jardam berip, oşondan rahat alam. Siz aldagy geregi jok kagazyňyzdy maga beriňiz. Men bul kagazdy siz üçin almaş bereýin. Men özüm akçasy köp baý adamlardanmyn. Maga siz syýakly insanlarga jardam berүү jagat." Anan menin janagy kagazymdy alyp bölmeden çykyp ketdi. Bir neçe minutlardan keyin janagy uzun boýly jardamçysy gelip maga konvert sundy. "Bul sizge, Shet Myrzadan. Emi geteberiňiz" dedi al. Shet Myrzanyň üýünden çykyp, joldy boýlap awtobeketke bardym. Konvertdi açyp akçamdy sanasam, bolgony 10 funt eken. Çalgyz oğlum Sauldy oýlap, anın 100 funtluk gotorup barakçasy goluma tegende özümdi baý dep sezdim ele. Konvertdi açyp, Shet Myrzanyň bergeni 10 gana funt ekenini sanagan soň, özümdün qaryp kalganymdy düşünüp, baýkuş jardy bolup kalganymdy bildim. Çıgarmanın ayağı. Ün goştop audiolaştırgan Ernest Gıyas.